Şuların gatı ýöňden ihlas etdi. Şu ihlas bilen bilen toýa geldik. Nurjan we Nurjan gelýärik. Ben Nur Kaka gel bir iç olup bir Hiç yok del yok tuğla. yok değil yok dedim de bir yıl var. Çıkış geçerik. Geçmeyerik geç. Devam edelim. Nurjan şu amandan hormaty bilen, şunu tagallat bilen şurada ince bilen toýuna geldik. Toy diýilende adamyň ömrüni bir gedek hem ömür ýatdan çykmaýan bolýar. Goý men ardy goýan adam şunu ene şu mereke şunu görür, eşitler, dinler. Ýöne şunu yıllar geçip başka bir yerden gelen adamlar dinlerine de şeyli tesirli Türkmenlara eline şeyli devlet toylan bolýanlygyny ýatlap şoňa guwonsyn. Ýene bir guwonmaly adamy Yerine öýlenýän oğlan. Tuğrulma. Gelbege zaten barlygy. Begezem toyun kutlu bolsun. Nur bilen barlygyň arasynda direkt. Toyun kutlu bolsun. Ýene bir guwonmaly adamy oğlanlaryna şuň Türkmenlara eline şeyli hemmämiz şadýan. Hemmämiz keyifli gowy şu uju toyun gowy boljaklygyn aňladýan hatda. Guwonmaly adamy şu aýda ýene bir tuğlan beýle amanjan. Olam ýakyp Nurjan siziň raýonuňyzdan bir de gat begenýäs. Nurjanam diňe bir öz oblastymyzda, öz respublikamyzda daşary ýurtlarda da şeyle gowy söýleýän olan men gat begenýän ballahazy öz agramynyň näýlerini düşünýär hakda durmuyor. Ýöne şeyle de öýdi ýani Nurjanyň ştaýdançyly ödemlerini men begenýär. Gat begenýär. Gelin hemmämiz sagaman awraýylja, sagaman toý sowalyň. Begejen toýun mutlu boldy. İnşallah täze şunlar ol toýuna geledi. Şu adamı ýadyna çykmaly toy diýdiler. Nikah toy diýilýänler hakykatdan barlarda deňe görme olanlar. Jay goşa boldy gowy. Eýwan goşa boldy oňat. Aýwan goşa boldy oňat. Maşynyň goşa boldy gowy. Ýöne nikah nikgoýmys goşa bolmaly. Akbal ödünün ağacı tüyoryorsun bir de suud edecek ol nikahını boşalın durmadan ol bir de şahitlikten ol ayrılanışlık diye dua ettikler. Şoň üçin men şu nikah hakkında ol şairler atırdı tahtakını boşalın bedire tuğdu yapar. Mene şair olmadan ol atırı yapıyor. Şair olmadan şoruma boşalın. Mene nikah bir küpürçük boşalın. Şunun yadiyarlıkına acayip demedi. Şehrin hem süýtli özüne bölen naýynçyk turada jeptu bilen odamlar garjakda edip bir suwa da gaşaýmasa durjaklar daşy. Biz garamyzdan oho 20 ýaş yıllar asırlar geçenler ýatdy. 30 ýaşdan bar ekeni o diýdirjek. O da ömür sürsün. Umman bay şu ýolun bir has bolşýaly ýolun köp bolşýaly vilayatda öre aýdymam sagynam ýerine ýetirişi bolýar-da. Ýagny akordionny kwarty diýilýär-de, kwart kwinta. Şu dutaryň iki perdäni bile goşup çal. Ýa-gyjagam şu bir sesde ýerine ýetirip bolýar-da. Şu mariolny esasy kwarty görnüşinde ýerine ýetirilýär-de. Şu maňa gyzykly täsirli Hanurdy Halipan taýlary ýagyn söylediňlesek barlyga şol ölçü hat baýlaşdyp ýerine ýetirýärdi. Ne bir sunuda işler bir ýylyň ýakynlaşmak üçin ýokman bir pursat bolmaly. Olam şu pursatdan onu bütün ömrüňe ýardymda galy bir hat bir ýakynlaşdyran, dostlaşdyran pursat. Täze şol dürül çeçemeleşip bolýar. Akordionny
Yankı ismiyali akıl vilayetinde öz oluşlu yerine getirilýär. Bizim halipalarımızdan özümizden Mar vilayetinde yankı ismiyali kwarty görünüşünde bir çalınan Mariol bilýärler. Binlejlerim elbette bilýär. Şonu elbette bir ýüregimizde şu sunodun birinciden bir ýüregini bir duýmak, gollamak, şonu düşünmek, şu ilkinci pursatda başlanda täsirli bolýar. Şu ballyk hajy şu halkalaryň ýerine getirenini men özümçe şu ahali ýoluna ýani öz düşünçesi ýerine getirýär. Şey bir sunod tanıştyrdyk da umman dizi kolýanlardy. Kurban ballyk hajy bilen men şu garyn okurdum, aşak düşüp köýne kerip barýakam şu garyn okurdum, aşak düşende bir çeşmeciň boýunda oturkam. O da aňardan geldi. Her salamlaşaýyn, boňun maşyny düşüp satady gümmeler etdik. Bu ýygyň adetdi. Şoňam umdagda Şakolyp Agolyp'ň toýuna duşdyk. Oňinçi Şamrat ballyk hajy şeýle gowaryp aýdyndarmy halap şonu ýoktoýuna çağırdy. Ana şol toýda doğrusu bir gece gündüz bile bolduk. Halka gelirlerdi. O aydınlara etti. Bizim Türkmen halkımızın şiile yüklüşüp ovardı. Maaşlarını diyelim. Ballyk hajy bilen biz estrada aydymlary köp işlerdik. Iliň arasynda tanymal aydymlar şu adam herki döwürde de aýdylyp ber. Galiberse de şu Türkmen halk aydymlaryna hormat toýup şu Türkmen halk aydymlaryna bile işlerdik. Bir gelek şu bir konsertden gelemizde şeýle bir begençli halk gollap şeýle aydymlar dinlenip hormatlan soňda bir begencimede o bir halk aydym ýene döredilip biz ballyk hajy bilen Türkmen halk aydymyny Sergeyzan meniň Türkmen halk aydymyny işledik. Onam Türkmen telewizionyna çykyş etdik. Alar çil bir barçil
Şu adamı da 2000 yılda hakiki sataşmak mahamiyetler etti. Yani şu lojomda gelip oturup Ballahacı diyen adamları aydım diyen zadi yüreğiyle aydan adam eken. O liboylarda aydamda diyende yürek bilen gururun vermesen ya yürek bilen aydım edip aytmadan olan iyi kaldırıp bulmaya. Ballah hakkı diyen adamlar o haktan verilen adam eken. Aydara zatken ballah hakkı var da aysan önünde oturdu geldi çarşıra giydi. Bana pata verdi. Tuğluna berekelli adı. Yolunu oturup aydım aytıp verdim, sağa çarp verdim, beter o verdi. Öyle oturup ak duraktan ak pata verdi. Benim gören beni Ballahacı'nı buna yaatlamalı, kendi yaatlamalı. Onun aydımlarını cemlemeli, şunu öğretmeli, belli bir yakı okul caylarında olayamı, bağışçılıkta olayamı, şu nuskuğu bağışı hükmünü onu öğrenmeli, hemen benim okulculara öğretmeli, taliplere öğretmeli. Onsuzdan Ballahacı'nın aydımlarını 7 yaştan 70 yaş içenlik öyle Türkmen kanı bolan adam Ballahacı'nın aydımını yöne oturup dinleyebilmeye katı tehir oluyor adam. Onu berde görüyorum, sonudun gücü de, sonudun gücü o katı büyük terbiye veriyor halkına, katı ulu terbiye veriyor, hemimdenim katı ulu lezzetler ya halkına. Ummaşı Ballı halife var arada şu zatları gurulmaya mümkünçülük bolly, film etmeye mümkünçülük bolana gaty begeniyas. Şu zatlara ulu kadrını bilmeli. Ballı halife yatlanma, münasip halife ulu işler etti.
kän aydymlary üýtgeşik bir ösün derejesinde bize miras goýup gitdi. Bally Halipaň bir gaty üýtgeşik tarapy eşden hal zadyny şu bir hindi kino filmlerinden bolsun, umman täze aydym bolsun, halk aydym bolsun, birinji eşden zadyny şu wada gaýtalap bilýärdi. Käbir adamlar onu öwrenjek bolup, öwran gaýtalap, ondan öwrenýärsen özümden şeýlede. Käni ola gaýtalap, ondan kämil derejesine ýetýän şo Bally Halipa gün dinlenýärlaryny ýa çalyp bilmek. Bu Allah tarapyn, TV tarapyndan şo Halipamda berilen artykmaçlyk diýip düşünýän. Şeýle üýtgeşiklik wady. Onu ýaly adamlar seýrek bolýardy. Şo eşden zadyny sady bilen, sözi bilen ýa çalyp bilmeklik ortaroňa absolutny pamýat diýerler. Şeýle ýady güýçlülük. Ana şolum şoň kämillige gelmegine gaty terg beren artykmaçlygy da Bally Halipa. Daşymdan adyny eşitip, aýdymyny, o adyny eşitip, näçe ýyl gerenden soň oňulan gatnaşmak, işleşmekde has täsirli çoňgur. Yani ilmi dilde awra diýilýär-de, insanlara bolan täsiri bar. Şu aýdymsal geçen ýerlerine, toýda toňda geçen ýerine çoň täsirinden plan çawatlar çykyp bilmez adamlar. Hayırlı täsirler wady. Bolup geçen wagtlarda ýatdy diýäňiz näme? Bu insanlara aýdan sözlerini öýüp bir bagşçylykda bir teromel ulan görmeli sözler wady ýa-ni hakiki bagşy bir-birine ýagdyr diýip Mahmud Işandan sözler aýdan sonra werilende ustatlyga ýeten wagşy bolsa bir-birine ýagdyrlar, bir-birine gollur diýip aýdar. Bilmeli ýaş ösdürümler, ýaş estrada ýyldamyň bilmeli ýatlasaň oturmalylar, gülkili ýerlerim boldy hawa, özümizde ýaşalap aýdym bilýän ýerlerim boldy. Ýasasy bilmeli türkmen estrada sunwatymyzyň nusxawsy Bally Halipa şonu bilmeli gerek. Endi awraýyn saklap, hatirasyny saklamak gerek. Şirin gatyk bolmaly adamlar şiri Bally Halipa dostlan esasy şirin bir owadyş ýigitimiz bar. Esasy gerçek ýigitler. Onun naýwasy familiýasyna biljekkä ýöne Perwany diýip atlandyrýarlar. Şuny daşowda da Perwany diýilýän ýaşy segdenden geçipdir diýip eşitdik diýip. Onu Bally Halipa başa bilýän ýok sebebi edil Bally Halipa öz alnından eşiten ok sebebi şeýle ajaýyp ýetirler ýa hormatly awrundan hormatly gyýylar umumyň şu Bally Halipa aýdan sözlen dinläp duran adamlar oglan şoply ajaýyp ýetirleri ýalyp bilýän oglan ajaýyp ýigitiniz we Bayramjan, Bayram Perwany umumyň soňky döwürlerde Bally Halipa çıkarýan kasýetlaryna ullakan bile bolup durýar. Gündüň ýagyn sünnün öwrülip Halipa tutulýan we döwürde şol bile özüňden kiçen bolsa sen şonuň öwrünün zadyny şonu özüňçe baýlaşdyrdyň. Olam Halipa bir senetkär, ustady, hormat, şolar ýalyrak diýip düşünýär. Şu sözüň bar umum jemini alamyzda Bally Halipa araslygy, şu sunuwdy çemeleşi, bir öňüne goýan maksady ýetjek bolşy. Iň esasy adam şu bilse de son Halipalardan sorap, son şeysek näil ýerine düşýänini bilerek üç maslahatly sordy. Vallahi maňa diýdi şu köňümizden garyn bir dugtar elime bildi. Men aýtdym,
Aybarlı zannedin bir gidip görün adını bile gitsen kovalaymadın mı? Şunun bir göreyim ne deyipler. Onun atan bayırdınız alındı utanmadın ha dedim buna dere dedi. Son yerini alındı diye titreye tevavi o halifalar onun taşın kapla var yanında. Sonra duymak gerek. Halifan duymadan, karı duymadan, halkı duymadan. Ban mortolunu. O zaman hayran alamarlar var. Tutarda da bir aracık açarlam ayttan mı? Tutarda da şey aydınlar milli çalma mı? Onun halk sağlığının halk sağlığı kaptı el verdi de var. Eden adını şeyle bir dutardan çalınan sallar akordiyonla ya bir klavşy saldırıları geçirenle hiç gil şiiretini getirmen gaýta şoňa bir döwrüp ähen berip bir halk içinde ýörgünlük bolup gitmek üçin şeyle bir ýerine düşýär-de çalanlar. Şoň üçin hem şu türkmen hallaryna şu klavşda da bir ýylyň ak gitmegi da şu döwrüň salanylaryny diňläp öwrenjek bolýarlar şo bir talyň arasynda bir çal depine geçip ýene döňkü depine geçip gitýär. Ya da ol bir şol bir göl çalanlaryny öwrenjek bolup gaýtalar. Bally halipa her toýda, her baran ýerine ütküşüp çalýar-da. Ol ussat da gidip barýar, ýasap barýar. Biz şoň bir ýasanlaryny ýasany ýanky goýup giden bir görkeden dadyny gaýtalap öwrenýänçek ol ýene bir zat ýasaýar-da, onu döräp durda. Olňa şu açdan berilýär şo wagt. Tebabi şu wagt ýazgylaryny dinleýär, toýlarda çykyş eten ýerlerini, jan ýerde çalşyn dinleýär, son bir ýerine megdan o. Her toýda öz çykyş eden ýerini ol meňdemeýän düýüne başga zat edip gaýtýar-da. Tebabi ol ussat da, ussada hakyky ussada ussat diýmeli. Klaýş tawrlaryny ýerlerle ýerine ýetirdi. Ýani öňüne 3 tane gural goýup, şonuň özüne gerekliliklerini goýup, ýerine ýetirýän teslerini aýdymlaryň soň öýkünýänler şu bally hazin ulanýan tesleri, şu bally hazin goýýan kahular, depinler diýip, şoýam teriçli rahmetmada ýaşlar üçin. Türkmen aýdymyň bir halk aýdymyny halipalan goýan ýol bardy, ýani aýdymyň başynda saat çalynýar.
Onun ortasına yetenle, aydımın ortasına çekimlerden sonra yine sağa verip aydımın sonunu oturaniye de baştakta diyen aytalanıyor şu düzgünü. Sonra Balhacı sonu ke aydım uzorak olsa istradada ol yoydun olana halipalamızdan ileti maslahatı şeydi. Uzunrak olsa arasında sağı bersen ya arasında sağı ayırıp sonunu şu sağı aslında sosun yoyumuzdan yerine getirilen görünüş oluyordu. Sonra belli sağlanmalar orada yani adı geçen halipalamız Recep Muhammed Ulu Kur'an Murad davası Sari Hekim şu aydımın sonunu salmadım kadip karışıyor. Balhacı şolar el ezerlikle yerine getiriyordu. Şu aydımın sağını aslında sorun yolumuzdan ödünün yakın görüyen odanca arasında üşün veriyor. Ne şu ballin aydımın sonunu şu tayin çalıyor. Hatam yerine düşüyor değil. Ödümden maraşıyor, dinleyicilere maraşıyor. Elbette ustatlığın alamatı. Ustat olmasan o zatları aydıp durkan çalmak ol. Katı ulu zihni talep ediyor, hem zahmet talep ediyor. Rus dilimi oğlum, Karıncık Ovası'nın yaşayıcısı, aklım kim tarafından yazıldı diye. Şimdi şunun daha işletti de o kapberayın gitti. O kapberayın, Balla hacı hakkı burun edilse, ödümden himlenirsin aydımı. Sözlerini bilmesen aydımın eğer himlenirsin onun çalan saati. Türkmen sınıfatının beyikli sosu, halk aydımların halk halifası. Ballanla suyucu şirin zağların hem eyesi hem de kamil ustası. Şükür ediyen beyik Tanrı'a mümdevur, verdi bize aydın sağdın eğerdin. Halifaların yolunu doğan ettirip, geçiştirdin bunca inci şeğerdin. Toy tomukta, Tomoşo'da bayramda, yanlanırdın mantun vuruyun sözleri. Moğla nefes kemiğinin mertezin, destanlarını beyan etti kıssası. Kırmızıyım, aşık men, aynan cemalım, dilber gıydar hem de murvat gülleri. Damarına Türkmen kanı akyanın, yanlansa inlenir olan dilleri. Şarkı pelep göl şarkını aylap dur, aydın sağdın yüreklerde kaynap dur. Bir yerlerde eşidilaysa aydımın ballahacı deyip diller gürlap dur. Kamil çıkıp ustaatlığa yeten son, koydum nesillere beyik yadigar, aydın sağdın uzak gider yıllara, asırlardan asırlara yadigar. Yazılarım dinleyip, köprek dinleyip, sonunu uğranım ben. O zaman yıl nemi geçiyor, vakit geçiyor, sonunda bunu öz bilen gavatlaştık. O az halife şehir emettik, o bilmeyen adımı sorurduk. Onu şimdi ya toyu atmasın orada Türkmen ara toyu varırdı da, toylar varırdı benim dama yanladık şu. Onun yanına köprek bıraktım yanına getirdim nemi yok masol. Aydiyan, salyan sağları
sana geçeceği de var. Yürümde öğrenmek kaldı, şol bir başarının bilen yerine yetirecek olan şey ondan köp zatları uğradığı vallahi yapar. Eğer ki oğlunlar var, ballingden var, balladan çırağı oğlunlar var, şular yine men sonunda ne öğrendim diyorlar da. Ballı şeyler, petbel şeyler, yumuşak adamdır. Şeyler adamın boğunu tapmanı, niye boğunu tapmazı, 10 yıl fırngot bilen adamın yüreğine giren adam 10 yıl bol aymadan da. Şeyli petbel şeyli bu adamdı da. Son yönü ben şehirdi, ben sonra ne öğrendim? Ballıya olacak olan Allah'tan almadılar. Ballı'na mal bilen okyanın altına mal bilen var. Hiç gibi ne mal bilen var? Almam olmalı. Onun uyudun duruyor. Ol bir Allah'ın birini tokku burada dur. Yani şunu dinleyen diye dava atlayınca verilen yalıyorum geldi kendine. Mahir oğlunlar sıyla verdiler akırdan, kızılcak akırdan. Raya standart, ula akırdan şunlar. Şeyler süyücü layım sözler vardı. Eğinimden çıkarıp eğinine ediren, öldüm bilmeyen arattır. Şeyler dilhücü de. Kakam eğinimden vardı da 70 yaşında kakam adına çıktığımda o bir saatte verir gurrumlarını. Ona ne yapacağım? Ballı Hazin buraya mı onun iyinin doğamı olsun diye oğlu aydiya olamaydık diyor yönü ballı etçeklerden etti ulukan yadigarlık koyup gitti Türkmenlere katı büyük yadigarlık koyup gitti Suriye'deki büyük adet büyük insanlar başka da bizim Türkmenimizde başka da Suriye'li şahsiyetler var. Başka da sunut aleminde, medeniyet aleminde, alımda, bilimde, her oradan Ballı Hazin dereceli yani belin dereceye yeten Türkmenler var. Sol Türkmenleri elmedama ayamalı, sol Türkmenleri elmedama öğrenmeli, olur halkın bir büyük oğulları olup duruyor da. Sonun içinden Ballı Hazin yolunun şu atına, Nirak vardan, Hayti Toya vardan, Ballı Hazin yolunun aydiyalar. Balla öykülüp aydı bilseler, armağanı yok. Şöyle göreyim o ballıyalı ödümü yol tapmak için Allah Teala'nın veren katı bu işli kudreti gerekti. Bağışlanmadan toğun götürmeyi öykünüye birbirine öykünü var ya da. Öykünü var etmek başka da. Öykünü var etmek aydımçı oluyor. Bağışı olanda çok yani nuskoy olsa bağışı oluyor. Ödünün dörtsene bağışı deyten sol bağışı deyip oluyor, sağ bağışı deyip oluyor, gırman bağışı deyip oluyor. Ya Nurhal Mehmet deyip oluyor, ya Anver'de Attanov deyip oluyor. Ödülü Tekayet deyip oluyor. Bağışı olanla ödünü bir yol yatayan ödünün bir yolu oluyor. Ha aydımçılar birbirine öykülük ürünleri olur, bağışı değil mi? Olur aydımçı değil mi? Olurum aydiya bu aydımlarken, öfkeler, ürünler yönü, solar yal bir haktan için bağışlanmanın sanı kən olsun. Türkmen halkına bir belent aydımlar, şerpa etsinler. Büyük kompozitörlerime dörötün, büyük ballı hazırlarımı dörötün, şahirlerime dörötün, aydımçılarımı, her oradan, opera oradanım dörötün, Suriye'deki zihinlerden başlayan, belent dereceye kalmak için
şolar ýaly dekininin, şolar ýaly Allah'ın berende kudretli dekininin başlanýar. Men kisirakkan şu Aşgabatda zada gedelince halk gelýärdi kakam. Şonu bir gerek gelemidi. Şu kiçiräjik ritim blok bilen kakam aýtdy. Oglum sen bir ýadyga deýinle diýip. Ama men kisirakdym, aýp bolsam bir birinji klas, ikinji klas. Şonu Türkmen telewizionyasynda ýadyga edipdik. Ama sonra men ömrümde hiç saçaram ýadymdan çykmajak ýadygy kakam bilen bile ýady etdik. Ýani fazyna bolup çykýetdim. Bizim toyumuz koşa toyu düğünlü, koşa toyu vardı. Etelami yine ölüştüyor, gizlim bilem geliptirler. Şu tilin 40 yıl belliyanını, 40 yıllardan duşyanını eşittirler. İnha şöyle tilin şuun ki 40 yıllardan duşyanını eşittirler, yörüyte geliptirler. Hedir olur. Bizim Manu vilayetimizde büyük halifamız, Ballı Hacif'in yörüyte durmuşu var, her yer çarparım. Durmuş var da, Ballı Hacı'nın Turgut yolu var da, Ullakan bir kino çıkardı. Beyik Bankşehir'in yanına olanları var. Bir şuralar var da, Ustayla Fendüstü, Ustayla Kutlu'da deyip geliptirler. Şuralarım şu hormatlı Halifam, kinosunu Koşayla deyip geliptirler. Ustayla Beyik Ballı Hacı'nı deyip, Yağdan kino çıkarıyan yiğitler, bütün malu şahı çakan imanlarının ve hormatlı kıraatlaşının Ballı Hacı'yı yağıtlap gelinlikler çekilmeyenlerin ardından, Ustayla gelinliklerimizin ardından, yiğitlerimizin, yaşlarımızın ardından minnettarlık bitirelim. Ankara'yı çarpalım. Büyük Ballı Hacı 40 yıl Türkmen halkına koyup giden büyük kompozitör, büyük bankşi, büyük senaryocu, büyük aydın yarıcı, ne mi diyeceğim şu adıma geçip dur. El bilen, dil olmanı, haydi devletlerin arasında da el bilen, dilin şonlar büyük turmadı yok adımlar. Ya aydım aydı ya da tağlık uçar öyle yok, ya tağlık uçardık ya o aydım aydı öyle yok. Şu ikisini başaran adam şu. Beyni bakışı 100 yıldan sonra görecek mi, göremeyecek mi, gidemedir. Varlığı karşı dilin kıraatlaşının olmalı, dilin büyüklük çok. Dilin de büyüklük. Kimin kıraatlaştığıyla varlığı karşı kıraatlaştığıyla her bir tanımayan yok şu an. 7 yaşlı 70 yaşlı tanımayan yok. Şu bazı diye verildik yaşatacak yiğitler tavırım. Berekeller, bu işe diyelim. Yeah.
halipeler aýtdy. Menim gowar ýadım, kiçilikdenim dinleýärdim şolaýdym onu. Arzuw var sadandan, arzuw Hudaý berdi. Hazır diýdi şu mektep billerim balla halipeler aýdan aýdymma diýdi mektep billerim. Şu bilen möhür şöp diýen nime daýlay daýallydy onu. Öz kiçilikden arzuw edip ýörün aýdym da. Onu dinledim o balla halipeler gaç usfatlyk bilen aýdyp durdy onu. O saat bilen aýdym bir-birini siňdirip bir ýerine ýetiripdir da onu. Onu bilen dogrusyny aýtsak çekindim onu. Näme dogrusu özüm üçün işläýärli onu arzuwjan bilen. Şeýle ýazdyk. Halkam gowurdy. Aýdym özüm gowy. Mektep ýyllarynda sen mejnun etdiň, näwillere salyp owadoş maksada yettin. Bugün bolsa özüňe hayala gittin. Yapışman edýämi kılatdyş dillerin senin.